Ýörite O öz ba öz razmeriň satdy. Klasyny görä tüweleme. Indi Türkmen Eee, bunu gördün. Bunu geýýän. Geýýän. Onu gördün. Mahul. Magtymguly şanyň kodly tüweleme. Ana indi. Ana indi. Ana indi biz indi Türkmenistandaky ahunlarymyza, Türkmenistandaky mollalarymyza meňzedik. Hany bir surata düşür bizi. Allah Teala iman baýlygynda mydam gülüp ýaşarsyn. Mydam bereketde, süýjülikde, agzybirlikde ýaşarsyn. YouTube tüňňem adresini YouTube diýip, Türkmenistan molla diýip, jemagatyňyz diýip, ýaşulylaryňyz, ýaş kişileňiz, hormatly ulakon, iş çalyşýan, döwlet adamsy, il adamsy, hemmeleriniň ýaşlary uzak bolup gülüp ýaşasynlar. Ýaşaýyşlaryndan, ýaşaýyşlaryndan süýjülik görüp ýaşasynlar. Adamlaryň içi gülüp ýaşasyn inşallah. Size-de bir jan saglyk. Mundan beýle-de Magtymguly atamyzyň, Magtymguly hanymyzyň şu ýazýan eserlerini ýene bir täzeden tefsirläp, şuny täzeden özleşdirip, ýene şonuň ýaly oňat Şu bir bize bir oňat wagyzlaryňyzy berseňiz biz şat bolarys. Häzirem şat. Oglanlarymyz hemmesi begenýärler. Olar şol ýerde baryp gelýänsoňlar bir söz hasam gowy bolup başlady. Ýaş ýaşlarymyza terbiýe berýär. Terbiýe berýär, oňat ýoldan salgy berýär. Size-de jan saglyk bolsun. Maşgalaňyzyň arasynda saglyk bolsun hawa. Bizem gelip durary. Sizem başarsaňyz bize baryp dur. Ben şu maralarymy berip giderin oglanlara hawa. Onsoň ýene duşarys. Birinji gezek ýene-de ýylda iki ýyldan duşsaňam gabatlaşarsam maslahatlaşarys. Inşallah. Haçan duşsak begener, ýüregimiz açylar inşallah. Mydam gülüp gezersiňiz, ýene gujaklaşaýyl. Yani ýolagçy ýogsa otursam boljak. Inşallah giňräk wagt Allah nesip eder ýene. Onda siz muň bilen gidiberiň ha. Bol. Bir telbegim çalşaryn ýok. Ýok. Tanamaz diýeňiz. Tanamaz diýeňiz. Aý bolýa. Bolýa bolýa. Salam. Maşyny münýänçäm häzir çekemedim. Hapda ýeňiljek sowgat çykdy. Men Hajy aga Girsem tam çykmam diýip başlasa hawa. Gorundy. Wagt tapsa ertir görüşeris. Inşallah.